Davarlı çäre döwlet gümrük gullugynyň ýolbaşlary we harby gullukçylary, mejlisiň deputatlary, ýaşul nesillerimiz, medeni tutunut ustatlary we beýlekler gatnaşdylar. Şadlykly wakanyň magtymly pragynyň doglanugynyň 300 ýyllygynyň halkara derejesine bayram edilýän ýylynyň ajaýyp günlerini geçirmegi aýratyn belenmegi münasipdir. Bu ýerde çykyş edenler täze gulluk ýaşaýan jaýyndan paýly bolan harby gullukçylar ýatdan çykmajak bu bagtly portretlarda döredilen mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemem Arkadagy Gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýokary gurumçylyga betlenen dawarada welaýatyň medeniýet sunat ustatlarynyň çykyşlaryna uly orun berildi. Ýerine ýetirilen aýdymlarda ýurdumyzyň gowraglygy, harby gullukçylygyň ýaşaýyş mümkinçilikleri watanymyzyň wasfy belentden ýanglandy. Döwlet gümrük gullugynyň aýdymsa toporuny ýerine ýetiren syýasy watançylyk mazmunly çykyşlary dawara gatnaşylarda uly täsir galdyrdy. Dawral ýagdaýda açylyp ulunmaga berilen bu döwrewap gulluk ýaşaýan jaýyndan öýli bolan döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylary geljekde de watanymyza, hormatly prezidentimize hemem Gahrman Arkadagymyza ak ýürekden we paly gulluk etjekdiklerini inandyrdylar. Dawaranyň dowamyna bu gulluk ýaşaýan jaýynyň gurulşyndan tapawutlanan gurulşykçylary Arkadagy Gahrman serdarymyzyň adyndan ýadygarlyk sowgatlary goşurly. Dawaranyň geçýän ýerine toý dep desturlary ýaýbanlandyrylyp, milli ýörelgelere uly ähmiýet berildi. Soňra 4 gatly 30 köýli gulluk ýaşaýan jaýynyň açyş dawarasyna gatnaşýan mehmanlar binanyň ýaşaýyş otoglaryna aýlanyp gördüler. Watan gowrawçylary we olaň başga agdalary üçin döredilen ýaşaýyş mümkinçilikleri, otoglaryň aýratynlyklary we agdallaşdyrylyşy bilen tanışdylar. Täze gulluk ýaşaýyş jaýynyň ähli otoglary, giňligi, araslygy, ýagtylygy, türkmen maşgalasyna mahsus öý bezegleri, milli aýratynlyklar, döwrewap mebiller bu ýere göçüp gelen döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň maşgalalaryna ýakymly doýgulary döredýär. Aşhana otogynyň enjamlaşdyrylyşy, hojalyk etwaplary, beýleki durmuş hyzmatlary ulgamy wagtda zerur bolan tirişdiler we aragatnaşyk öpçünçiligi maşgal agdalar üçin has döwrewap ýaşaýyş we dinçälik gurşugyny öpçün edýär. Harby gullukçylar döredilýän şertler üçin berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne watany söýmegiň belent nusgasyny görkezýän Gahrman Arkadagymyza hemem hormatly prezidentimize arzyly alkyşlaryny beýan etdiler. Döwlet gümrük gullugynyň Balkan welaýat gümrükhanasynyň harby gullukçylary üçin ýetlenen bu gulluk ýaşaýyş jaýynyň döwrewap binasynyň giýjeki görnüşi şäheriň görküni görkoşýar. Binanyň giýjeki ışıklanýyş ulgamy bolsa özüniň ajaýyplygy bilen tapawutlanýar.